Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Edilgim kıyali. Yine de kompüterden girip olmadı. Inni telefondan giryen. Biraz karışıp görelim. Gelyen çağınız, köpelyen çağınız. Birbirlerinize haber verin vatandaşlar kim var olsa. Sesim o iştiliyem ki. Ben iştiliyen bulmalı. Salam kadirli vatandaşlar. Belki sesim o iştiliyenler deyip umid ediyen. Geçişi diye salam vatandaşlar salam. Şu canlı yayını paylaşın gayret edip. Yani kompüterden girmelim. Eğer girip bilen olsam ol govordu girip bilmedim. Häzir telefondan girýän. Salam vatandaşlar. Gelin köpelişin yayını paylaşın. Bugünkü temamız düğün edil şu tema barada. Saparağı bilen kemini gurrun etti. Yani benim şu gurrunu etmelidim. Ama diňe birinji günler elimde geldim. Biraz gicraga alım. Ama bu zatlaryň ýeri gijok, gaýtalap durmaly, köprak aýdyp durmaly. Hemmelerin bilmesi üçin, hemmelerin düşünmesi üçin, analiz etmek üçin käbir adamlaryň okuyuplar bolmaly. Berilýän informasiýalara, okuyan zatlaryna, YouTube'larda görýän videolaryna hemmesine analiz etme, okuyup bolmaly. Salam vatandaşlar, gelin köpelişin. Yayradın, paylaşın, yayını paylaşın köprek. Dün post koyuptum şu canlı yayın edecek deyip ama şu kompüterden edip olmadı. Chrome skaçad etti ya. Belki Chrome'u skaçad edilenlerdir. Onun bir gün oturup koy edip öğrenirim. Öňkü sapara bir aňsat bolayýady. Aňsat bolup tüp sapara birazjyk kynçylyk çekdim. Şoň üçin gijaga alym. Bagyşlama sorýan, sagadym 11 diýişler. Bizim wagtymyz bilen 2-den işleýän 11 siziň wagtyňyz bilen 9-dan işleýän bolmaly. Türk wagty bilen we Rossiýa wagty bilen paylaşyp bolanok diýe. Tani men paylaşjak bolup göreýin. Köp nokot bardyr aşagyna. Şu köp nokoty batyryn. Häzir men muny chatlara goýup bilersiňiz, kopya edip gulagynyň çekip Amerika taýmalar itlen chatyňyza atyp bolýandyr. Salam Ayşe Nur Umyda hanym, salam Ayşe Nur hanym. Salam hemmeňize gelin köpelişin. Gepleşip bir başlar ýa adam boldy. 4 adam. Gelin köpelişin.
Bolmasa başlavereli. Tebe bu sizin wagtyňyz bilen bir wagtrak bolýar şoň üçinem. Adamlaryň hemmesi belki işledirler. Inni bugünkü temamyz ine dün Sapar ağa bilen kemine şu hakda gürrüň etdiler. Критическое мышление. İngilizcesi critical thinking. Türkmencesem yok. Vatandaşlar kıynan. Thinking. Türkmencesem yok. Vatandaşlar kıynanır yani yeri şo yeri. Şonun üçün bizim şo yeri. Şonun üçün bizim Türkmenlerin pikir edişi, bir zady analiz edişi gaty gowşok. Şo sözüň ýoklugy sebäpli gaty gowşok. Salam Leyla hanım, salam. Salam vatandaşlar MMM diye. Gelin köpölüşün. Men şo barada şol критическое мышление barada türkmen diline birazjyk giňişleýin gurrun beresiň gelýär. Size bir informasiýa oklanan wagty, ya YouTube'lardan bir zat öňüňizden çykan wagty, ya bir makala ýene bir zat okan wagtyňyz, ya bir aýdaly siz bilen bir zat paýlaşdy diýeli, şo zatlary analiz etme ukyby, hukmany gerek. Şo zatlaryň negativ zatlarmy, pozitiv zatlarmy, köpçüligi jemgyýete peýdaly zatmy, ya ziýanly zatmy, ondan näme ziýanlar gelip biljek, näili haýyrlary, peýdalar gelip biljek. Bu barada hukmany pikir etmäni başarmaly. Sebäbi men öňler diýädim, mundan bilemok näçe ýyl pastaýanam diýýän şonu. Bir zat bir video zat görüňizde YouTube'larda şol videonyň näme üçin goýulypdyr, kim hakda goýulypdyr, bu beýin ýuwma üçin goýulypdyrmy, ya bu adamlaryň bähwidi üçin goýulypdyrmy, şonu analiz edin diýip kän gaýtalýadym. Ine şoňuna da gelip ýetdik. Ine şol analiz etme çözgütleriniň, şol problemalaryň çözgütleriniň hemmesini ne şuň ne bir gepleşikde aýdyp bolmaz ýöne. Men şonu jikme-jik size çeýnäp, bölüp aýdyp berjek. Näme diýmek aslynda? Ine öňkaýdysmaly, ýankaýdysmaly diýädim. Analiz etmäni öwrenin, pikirlenmäni öwrenin, bu zatlara gönü berilen zady ýuwdup oturmaň diýip kän aýdýadym. Ine şo hakda ine şuň birazjyk gurrun edeliň. Şol критическое мышление diýen zadyň özü aslynda bu daşary urtlarda giňden ýaýran bir zat. Onu bilmeýän ýokdur diýip men pikir edýän sebäbi meselem başga döwletlerde çağalar mektepden fespes diýe. Çağalar mektepden öwredip başlaýarlar. Ýanky pikir etmäni, berilen maglumaty analiz etmäni öwredip başlaýarlar. Ana şo ýagdaýda kese ýatyrsam näile korka, sesi gowy dälliýäňiz. Şeýle bolsa näile bolýar? Ýaplaşýarmy? Bu ýok bolanok diýe. Ana şeýle goýalar. Näme üçin gowşakka sesi? Ekran kese durdy. Özüm goýdum ki kese bolsa gowularym kadyp, ses eşitlerim kadyp. Onda näme? Şeýle dowam edibereýinmi bolmasa? Ses menne gowy gelýär. Ona degmeýin onna. Telefon oýnamaýyn onna. Size ses gelýän bolsa, käberiňize gelmeýän bolsa, onu öz telefonuňyzyň sesini gataldyk görüň. Ya-da naushnik zat bar bolsa naushnik takyp görüň. Ine dowam edeliň. Ine aýdaly bir maglumat geldi diýeli size. Bir ýerden ýa-da bir YouTube'dan bir zat gördüňiz diýeli. Buna
näme maksat bilen goýulan YouTube'da goýulan videoň näme hakda, näme maksat bilen goýulanyny bilmän, aýalyna paýlaşyp, ýanky bir analiz etmän şeýdip geçirip bir-birine paýlaşýaňda meselem diýenler. Şonu ilk analiz etmän paýlaşmaň. Eee, Paýlaşmak üçin paýlaşmaň kaňyzy birazjyk pikir ediň. Kim hakda edilipdir ol video? Näme üçin edilipdir? Bähwitli siz üçin, türkmen halky üçin, ýa biriniň üstünden gülmek üçin edilipdirmi? Ýa biriniň aýagynan almak üçin edilipdirmi? Ýa şol edýän işlerinden iyide gaýtarmak üçin edilipdirmi? Ýa tanqid üçin edilipdirmi? Ýa bolmasa bunyň bir ullakan bir ähmiýeti bardyr, jemgyýet üçin onu analiz etmeli. Şonuň üçin diýädim, analiz edip öwrenin, paýlaşmak kaňyzy diýädim. Ine şo hakda etjek men şunu görüňi. Okay. Ine mysal getireýin men size. Bizi çağa kak internet zat ýokdy. Ýöne bize logiçeski bir myşlenýe ýaly sorawlar, matallar berilýärdi. Ine şolaň biri ýadyma düşdi häzir. Men şunu size aýdyp bereýin. Siz hem maňa jogabyny ýazyň. Ine bir adam derýän bir ýüzünde gally. Eline näme? Gaýyk bar bir sany. Bir sany möjek bar, bir sany geç bar, biram ot bar. Indi şo 4 sandat bar. Şol gaýyk bilen ýanky 3 sany zady, möjegi, geçini, oty derýanyň oýduna geçirmeli. Ýöne bir-birine iýdirmän geçirmeli. Ine siziň häzir jogaplaryňyza garaşýar men. Eger siz aýdarsyňyz, ay iýse iý bersin. Indi men häzir aýdyp berjekde dürli adamlaryň pikir ediş, analiz ediş ukyplarynyň dürli bolşyny aýdyp berjek. Aýdarsyňyz, ay iýse iýip geçsin, geç otu diýersiňiz. Ýa-da iýse iýip geçsin, möjek geçini diýersiňiz. Ýöne bunyň çuňmury pikir etseňiz, aňyrsyna belki köpçülüge jemgyýete bir peýdaly, bir bähwitli bir zat ýatandyr. Sebäbi aýdaly ýanky ot diýeli. Şo derýän aňryzyndäki owanyň mallarynyň bir ýylky iýjek oty. Eger siz şonu geçe iýdirseňiz, bunu şo tarapdaky owu mallary haram öler diýen pikir gelsin kelläňize. Ne şolar ýaly pikir etseňiz, siziň pikir ediş ukuyubuňyz has çuňlaşýar. Çuňlaşýar sebäbi sizde maksat bar. Şoý bir ýylky iýjek, ýanky otuny mallary haram öldürmeliler. Gepiň ýetkisi, şol oty eýtmeli, beýtmeli, geçirmeli, ýöne bir-birden geçirmeli. Ýanky geçäde iýdirmeliler oty, möjege de iýdirmeliler geçini, sebäbi sen malyň gerek. Ine size şunun üstüne işläp jogabyny dogry tapyp bilseňiz, şuňa diýilýär kritiçiske myşlenýe diýip. Aňyrsyna bir topar bähwitli zat ýatyr. Derýän oýdundaky owdaky mallar aç ölmez ýaly. Ine biz size ýanky ýaly bir mysal getirdim-de. Ine şuň üstüne işläň pikirleriň jogabyny elbetde bilýändir, öňkü ýaşy ulraklar bilýändir, ýöne soňky ýaşlar belki bilýänler, o zatlar galandyr. Ýöne biz döwrümizde internet ýok wagtym, şular ýaly sorawlar berýärdiler çağa kak. Ne şuna näme etjeksen diýip. Bu ýaly sorawlaryň sany kän ýöne. Sany gatken gazlar barada da berýärdiler, guşlar barada berýärdiler. Ne şular ýaly ýanky kritiçiske myşlenýe ýa-da critical thinking diýerler. Ýöne şu sözüň türkmençesini gözläp gördüm, ýok eken türkmen biziň leksikonumyzda, biziň türkmen sözlügimizde ýok eken. Oňa da belli bir söz oýlap tapyp belli bir karara gelip bolanok. Çünki şoňa meňdeşirek bir kritiçiske myşlenýe diýenine, şoňa meňdeşirek söz, şoň manysyny meňdeşirek söz gözleýände bu çuňur pikirlenmede bolup biler, çuňur oýlanmada bolup biler, analiz etmede bolup biler. Ýani şonuň men bir 20 sany
punktlarını taptım. Yani kritiskое мышление diyen sözün 7 sani, 20 sani cevaplarını taptım. Enadır şu an size okap vereyim. Türkmençe yazdım. Yine kritiki çumur düyüplü pikir ediş okuyupları deyip yazdım. Buna yankı nämeler giriyor? Birincisi logichnost. Sebebi bu da atlanan köp sözlerinin Türkmençesi yok da garip şeyle bir garip ekenik de dile bay değerli ekenik. Türkmen dili baylaştırılmanları, Türkmen dili üstüne işlenmenleri, işlenecek adamlarım, işleyecek adamlarım yok ettiler 37. yıllarda, 39. yıllarda. Yani represi bolan dövrünü Stalinska represi deyip bardı şu dövrlerde. Adamları tutma, basma, istenatı yap, atyadılar. Yani sen öz ele dilin üstünde işleyeceğin olsan, medeniyetini üstüreceğin olsan, sen çağların geleceğini, bilimini üstüreceğin olsan, şey istenatı yap, atyadılar. Yani şu orada Muhammedov deyip biri vardı. Kaygısız Atabayev deyip biri vardı. Yani şu dillerin üstünde işleyen adamları şey deyip yok ettiler. Yani şu 20 tane punktu ben okuyup vereyim size. Ben yine özüm şu yankı nemeden analiz edişim boyunca şu sözlükleri yazıp aldım. Özüm yankı pikirlenip yazıp aldım. Bir hiç yerde yazılmadık. Bu adlar Google'da da tapmadım. Nemede de YouTube hiç yerde de tapmadım yönü. Şu kritiskое мышление sözün içine nämeler giriyor, näili pikirlenme, näili çuңur oylanma, okuyupları giriyor. Birincisi logichnost, ikincisi adaletli, pikir etmeli, yani analiz edende. Üçüncüsü aydın pikir etmeli, köp zatlar gözüňe tutup, gözüňe alıp, ondan kesgitli pikir etmeli, kesgitli diýilende bir zady anyk çözmeli. Ondan beşinci çuңur pikirlenmeli. Altıncısı düýpli pikirlenmeli, has düýbüne gitmeli, çuңur düýbüne gitmeli. Giňişleýin diýdi. Giňişleýin. Çuңur hem giňişleýin. Yedincisi netijeli. Netije çıkarmaly. Netijeli bolmaly. Eden pikirin, eden analizin netijeli bolmaly. Sekizincisi problema çözüş. Şol bir gelen informasiýanyň problemaly bolsa, şonuň problemasyny siz çözüp bilmeli. Şol ýaly okuyup bolmaly sizde. Sebäbi senin elinde en aýdal sen ene bolsaň, senin çağaň bir betbatçylyga uçuran bolsa, sen ene, senin etjek ýanky problema çözüşiň gaty gowy bolmaly. Çağaň bähidine bolmaly. Dokuzunçysy analiz ediş diýär. Analiz etme. Ýanky analiz etmeli. Oturup pikirlenmeli, oturup her dürlü tarapdan pikir etmeli. Ondan bir karar gelmeli. Onun oňunjysy ugur tapıcılık. Ugur tapıcılık indi bu ýanky alan gelen informasiýanyň ýa gören videoňyz bolsun, aýdal informasiýa diýip aýdaly. Şol problemadan ugur tapmaly siz. Dogry ugur tapmaly. 11-nçisi gyzyklanma. Ýanky orta diýer любопытность diýip. Ana şoňa girýär şu söz, gyzyklanmaly. Şu zat seni gyzyklandyrmaly. Şu problemany çözmek üçin gyzyklanmaly, şol waka bilen ýa bolup geçen waka bolsun, ýa ýanky informasiýa bolsun. Ýa bir tanqidi bir makala bolsun. Siz şoň gyzyklanmaly. Näme üçin ýazylypdyr ol? Diýmeli, özüňe sorag bermeli. Biriniň üstüne gülmek üçinmi? Ýa birini tanqid etmek üçinmi? Ýa ene biz mysal üçin biz ekrana çyksak tanqid edip ýazýarlar. Size başga iş tapaňyz ýokmu diýip. Ýa siziň bary edip bilýän adyňyz şumy diýip. Diýmek sen bir zat ýazýan bolsalar, sen şonuň ähli taraplaryň gözüňe tutmaly. Näme üçin ýazýar ol adam ony? Manipulasiýa üçin ýazýarmy? Ene şu zatlara diýilýär. Kritiskое мышление diýip. Ene 12-nçisi ýydarlama. Zatlaryň ýanky ýydarlamaly. Kimden gelene çenni? Nerden gelike? Şu meselem komentary ýazýan adamlar bardyr. Poçerkinin köpüsini tanap bolýar.
Adyny ütgedi bersin. Ol ady fark etmez. Ýöne ýazýan usuly bar. Ne şoňa diýilýär, ýazarlanmaly. 13-nji dörejilik ýa-da oýlap tapma usuly. Ýa-ni oýlap tapma ukuýby. Ya dörejilik ukuýby. Ne bulam hökmany gerek zat. Sen bir kreativni bolmaly. Bir iş edende bir çykylygy tapjak bolanda kreativni bolmaly. Ya-da näme diýe orça nahodçylyk diýilýär. Ne olamam köp sözlegem türkmençesi ýok. Öňe başardygymdan türkmençe, ýa-ni türkmen diline oýlanyp pikirlenip tapan zatlamy 20 san punkt boldy, 20-sini ýazdym men. Başga dillerde mene tapmadym. 14-njisi ýa-ni çykalyga tapmaly. Ýa-ni gaýtaladym mene çykalyga tapmaly. 14-njisi. 15-njisi wajyplyk derejesi. Ýa-ni size gelen informasiýa öňe oklanan bir video bolsa, şonuň wajyplyk derejesi. Gaty wajypmy ýa ýüzleýçemi bulara çen analiz etmeli. 16-njisi ziýan getiriji derejesi. Indi bu köpçüligi ýa-ni sizin aýdaly bilmän ýaýradan linkleriniz bardyr, videolaryňyz bardyr ýa bir makala bolsun, gazet bolsun, jurnal bolsun, kitap bolsun, ine men şunu okak gör diýip ýaýradan ýa-ni informasiýalaryňyz bar. Ine şolaryň köpçüligi jemgyýete getirýän ziýanyň derejesi ne gurban boly kitap ýazýanlar çay hakyna. Ine buna mesen gyýdym oku diýä bir gelinine. Mesen gyýdym oku diýä şunu okusan gowrul bolýarmyşyň diýä. Senin belki diýe gowrul bolarsyň diýe oku şunu köpürak diýe şu kitaby. Çay hakyna kitap. Aslynda ot hakyna kitap. Otuň gowrul etmeýänini hemme kişi bilýär. 7 ýaşdan 70 ýaşa çenni. Ýöne näme üçin türkmen telewizionyasy türkmeniň beýnisi bilen oýnaýar. Ne? Size şol videonu analiz etme ukuýup bolmaly sizde. Ine şoňa diýilýär 16-njy punkt ýazypdyryn. Ziýan getiriji derejesi köpçüligi. 17-njisi bilesigeljilik. Ýa-ni şo bilesigeljilik de bolmaly adamda. Bilesigeljilik diýen zat bolmaly. Onu o taýdanam gözläp görýän, bir ütgeşirak söz tapsaň bu taýdanam gözläp görýän näme diýmekkä? Bunyň aňyrsyna näme ýetir diýip. Onuň 18-nji punkty situasiýany anyklap terjime etmek. Ýa-ni situasiýa bar, bolan waka diýeli. Ine aýdaly demir ýol bir awtobus çagaly barýa. Bir şoför ýa-ni demir ýolda öçýär. Gidip bilen aňyrlygynda onuň poýuz kakýa. Şol awtobus. İçem dol çaga. 40-50 san çaga bar diýeli. Ine teredin situasiýa, ýa-ni situasiýany anyklap terjime etmek. Näme üçin awtobus şo taýda ýatýar, el demir ýoluň üstünde öňerden poýuz gelýär. Ya şoför körmi? Diýen soraw sizde döremeli. Şoför körmi? Ya şoförüň dewük maşin minip ýörmi? Awtobusu dewük her 5 minutdan ýatyp ýorly motory öçüp işlemen ya benzini ýokmy? Bir sebäp bilen şol demir ýoly baran wadyny maşin öçýär, durýar. Indi sizi analiz etmek kuýup bolmaly. Şu situasiýany anyklamaly. Bolan wakany. Näme üçin o bolupdyr? Näme üçin bu bolupdyr? Nire barýar olar? Ýa-da poýuzyň nemesi ýokmy? Öňündäki şlagbaum diýip bir zat bar. Maşinlar poýuz bir 200 metr, 300 metr galanyna, 400 metr galanyna tizlik atyp bolmasa-da şol şlagbaum diýilýän zat ýapylýar. Demir ýoluň bäri ýüzüne ýapylýar, aňyr ýüzüne ýapylýar. Üstesine de gyzyl çıralar şeýip ýanyp durýar. Şol sen körem bolsaň görýän şonu daşrakdan gelýänem bolsaň geçmeliler. Indi şol prawilalary soblюдать eden bolsa şo 50 san çaga diýir galmaly. Ine şoňa diýilýär критическое мышление. Indi 19-njysy sebäpleri. Ne bu ýa-ni informasiýany ýutmadyňyzdan sebäplerini bilmeli. Näme üçin?
Haçan? Nädip? Kim? Şolar ýaly ýa-ni sebäplerini anyklamaly, bilmeli. Yani iň soňky 20-njisinden kommunikasiýa diýip ýazypdyryn. Kommunikasiýa, pikir paýlaşma. Biz size aýdaly bir maglumat aldyňyz. Siz öz-özüňizi analiz edip bolaňyzdan soň bunu paýlaşýaňyzdy gapdalyňdaky ýollaşyň, gapdalyňdaky joraň, pikirini bilmek üçin buny orta alyp maslahat edýäň. Oňun pikirini bilýäň, 3-nji adam bolsa oňun pikirini bilýäň, 4-nji adamyň pikirini bilýäň. Ýaşy ulyňam, kiçiňem pikirini bilýäň-de orta bir netije çykýar. Sen olaryň pikiri bilen razy bolmanam bilýäň. Ya olar seň pikiriň bilen razy bolman bilýär. Ýa her kim öz pikir etiş nemesi bar. Okuýup ýa-ni derejesi bar. Meselem çağa özüçe pikir eder. 10-12 ýaşly çağa diýeli. Onuň öz pikir ediş özüniň ýa-ni dünýäsi bar. Ol başgaça pikir eder. Ýaşy uly 70'den geçen adam ol bapça başgaça pikir eder. Ine situasiýany şeýleräk edip çözülýär, şeýleräk edip analiz edilýär. Ine şolaryň hemmesine ýa-ni kritiskiye mышление ýa-da critical thinking İnglisçesi. Türkmençesem näme ine şoňa biz köpçülik bolup söz tapmaly. Türkmen sözlüğümizde ýok ekeni. Ine ýa-ni nemede neştak ýazyp ýa-ni punkt edip ýazyp alym ine. Niçerden göçüremok ýöne ýadymda dursun, durmalygyny mümkin. Punkt edip ýazyp alym şol sözlüğüň hemmesi 20 sözüň 20 şu critical thinking içine girýär. Tanqidi pikir ýöretmek diýip ýazypdyr. Tanqidi diýseňem bolýar, kritik aslynda kritika sözüniň dürli manyları bar. Her hili many bolup bilýär. Critical thinking, critical sözüniň özi. Meselem adam bir kritiski ýagdaýa düşdi diýär. Kritik ýagdaý bolanyna türkmençe bir agyr çykgynsyz ýagdaýa düşdi diýmek. Kritika diýmek. Edil tanqidi bolup biler. Ol çykgynsyz ýagdaýa bolup biler. Agyr ýagdaýa bolup biler. Çykalgasyz ýagdaýa bolup biler. Çykalgaly ýagdaýa bolup biler. Ýa-ni kritika sözü ýa-da kritiskiye положение diýen ýaly sözler ýagdaýy aňlatýar. Agyr ýagdaýy, çykgynsyz ýagdaýy. Ine bu ýalyk düşünjelerim bar. Ýa-ni many berýär. Inni ýa-ni biziň türkmen dilimizde näme üçin bu söz ýok, sözlük ýok. Bu taýgat gynanýar elbetde. Ýöne bir zada men göz ýetirdim adam näçe köp dil bilse şonça şol adam baý bolýar. Dil baýlykdyr diýär. Ýadymyjyna kim aýdyp geçipdir Magdym Uly diýen. Dil baýlykdyr diýär. Ne ýogsa Magdym Ulyň döwründe ispan dili, İnglis dilleri ýa bile fransuz dilleri öğrenilmendir. Ýa şonu da aýdyp geçipdir. Dil baýlykdyr diýip. Elbetde dil baýlyk näçe köp bu näme üçin agdadym men sebäbi ine bir aýdaly diňe rus dilini bilýän bolsaň sen diňe rus programmasyny görersiň, dogry dälmi? Seni bir kanal görmek ýa bir dil bilmek diýmek sen dünýäniň başga informasiýalaryndan mahrum diýmek. Bilemok seň pikiriňi ýöne men şeýleräk pikir edýän. Mahrum galýaň sen. Diňe bir dil bilseň. Sebäbi şoňa argument getirýän başga kanallarym bar, başga dillerde. Meselem İnglis dili. Ya olmasa Arap dili bilýänler bar bolsa, Arap diline täzelikler diňläp deňeşdirip biler. Hindi dilini bilýänler bar bolsa, hindi programmalaryny aýdylýan täzelikleri, şowr täzelikler ýöne. Meselem, aýdaly Russiýa bilen Ukrainanyň urşy diýeli. Şol beýleki diller bilýän bolsaň, hersine şonu analiz edip bolýar. Kimiň ýalan sözleýärni, kimiň nähili informasiýany iskajat edip, üýtgedip, ýoýup öz oturan jemgyýetine, öz diline berýärler. Meselem hindi diýeli. Hindi dili. Orsiýetiň dosy bolsa, elbetde özüçe
çöwür, ütgüder, azajyk nimeder, ýoýup halkyna da hödürler. Halkym 1,5 milliard halky bar. Ana näre oturar? Dogry dämi? Ine şoň üçin näçe köp dil bilseňiz, şo bir informasiýany dürli dillerde okap ýa diňläp bilseňiz, ine sizi analiz etme ukuyup dörýär. Şonu men olam kendi ýadım analiz etmeni öwreniň. Bir video göreňizde tappa anany oturmalylar. Ine şol kritiçiske mышление sözi şo taýdan gelýär. Ýöne bu sözüňem çözgütini tapmaly, bu sözde de nime sözlük tapmaly türkmen diline. Ýok. Türkmen diline ýok ekeni. Gynanyrdy. Men onu önüne ünsem bermendir onu. Geçen saparaga aýtdy bolin. Menim gyzyklanyp gördüm. Bu kritiçiske mышление diýen sözüň diýdim, näme türkmençesi ýok hadi. Gözläp gördüm, hakykatdan hem ýok. Google'am nime terjimeçi Google bar. Olam nime diýip berýär? Tanqidi pikirlenç diýip berýär. Başga zat ýok. Ýöne diňe tanqidi pikirlenç däl ol. Ol giňişlerini gidýär. Onuň näçe tan düşündirişi bar. Bilemok, meniň görüşüm şeýleräk. Ýanky 20 punkt sanap berdim size. Meniň görenmeň bilýän zatlam ýanky bunu Google'da da tapmadım. Elbette ýok ol. Ýöne şol 20 sözüň içine girýäni belgonunam kendir. Ýöne men tapandama şolar. Ine şolar ýaly. Salam, gelip goşulýan vatandaşlar, gelin köprek paylaşın ýaýny. Nime geçeliň? Ýanky kritik pikirlenmäge geçeliň. Men size ýene bir misallar bilen sizin pikir ediş nimeňizi barlap görjek bolýar. Pikir ediş ýanky usulyňyz bar, okuýuňyz bar. Şonu barlap görjek. Näme üçin eger bizde türkmen diline meselem diýelim. Türkmen diline bar bolan bolsa şo söz ýanky kritiçiske mышление sözü bar bolan bolsa eger şonu biziň islenlik materiallar, islenlik informasiýalary pikir edip, analiz edip bilerdik. Şo söz aslında bar bolan bolsa. Ýöne şo söz ýokluk sebäpli, şo söz ulanmaýanlygy sebäpli biziň günnelik terminologiýam, günnelik leksikonumyzda ulanmaýanymyz sebäpli şo zat ýok ýaly biz üçin. Значит, biz ulanmaýan bolsak, şo kritiçiske mышление diýen zat adam zatda bolmalylar. Ýok biziň beýnimizde. Yani benim Türkmenistan'ın içinde yaşap bilen bolsam, mende de bolmady. Nerden bolsun? Sen hemen bir cemiyet, bir nemede yaşayan, bir taş yapıp, taşı thim bilen, çitenek thim bilen çekilen bir döwlet, şoň için internetem ýok. Hemen şoň içinde yaşayan, senin informasiýa alıp berişme hiç ilim men bolanok. Mümkinçiligim bolanok. Hemen bir göden götürüp bir agylyň içinde yaşayan, näme bir ýan içen, işe gidip gelýän, informasiýa ýok, ýapyk telewiziýalar nemeden ok. Ýaşlaryňa bar görýän zady, diň aýdym saz, ýa toý etmek, toýda tans etmek, ýa bir toýda aýdym aýtmak, ýa aýdymçy bolmak, hasam popularny şu wagt Türkmenistanda aýdymçy bolmak. Ine şolar ýaly zatlar bilen gyzyklanýarlar. Ýa-da bir toý edilse, biri öýlenäýse, onu bir ay, 2 ay öňünden oňa taýýarlyk görýärler. Bar sebäbi bar, gonjy, şol adamyň bar durmuşyny bir ullakan bir sabyty diýerler-de. Ortalar sabyty bolanyna bir näme bolýar türkmençesi? Biziň türkmen dilimiz gatty garyp ekeni. Sözlükleri. Bolup geçen waka diýip aýdýna. El şu dilime gelen o sabyty. Şo ullakan bir sabyty. Ýanky türkmeniň durmuşyna öýlenmek, toý etmek ana şo bolýar. Inni ýanky türkmen sözlüginde şo söz bolan bolsa hadise, ana dogry aýtdy. Ine hadise. Şo bir ullakan bir hadise türkmeniň durmuşyna ömrüne bir sapar bolýanda, ýanky toý bir ullakan hadise. Ine şoňa 3-4 aýlap öňünden taýýarlyk görýärler. Haýsy bagşyny çagyrmaly, näme eşikler giýmeli, näme bolmaly. Şu daşyndan seredip oturýan bolyn,
Adam zat şoňa duruşuna ömrüni bütün başlan jaňyly. Bütün ömrüni şo waka berýär. Şo hadisa sarp edýär. Bar giýdirjesini şoňa sarp edýär. Ömrüni şoňa sarp edýär. Enes atasam sanlygyna ýygnak goýan barja zadynam şoňa sarp edýär. A ömür guturanoga oň bilen. Bir toý edeniň bilen ömür guturanoga. Ömür dowam edip dur. Ýöne seniň näme üçin bar energiýaňy bir zada sarp etmeli. Ol ýalňyş zat. Ondan soňra birden berge batýaň. Ine şu adamlaryň kritiskiýe myšleniýeti bolman üçin, şol çuňur pikir etme ukyby bolman üçin agyr günlere düşýär adam. Eger biziň leksikonymyzda, biziň sözlügimizde bolan bolsa şu söz, belki başgaça pikirlenerdiler. Belki olara maslahat bererdiler. Belki ýankyýaly kommunikasiýa diýilýär-de, pikir alışma, gepleşme, sözleşme, pikir alışma şu zatlar giňden öserdi. Bir-birine maslahat bererdiler. Onu etme, bunu etme. Ýalňyş pikir. Ondan soň birden berge batyp, soňam gitjek Türkiýede uşa bergileň bermeli bolsaň, beýtme, beýtme diýip kritik pikirleniş usuly giňden ýaýrardy Türkmenistanda. Ine şonu nime aýdaýyn idim inni. Ýanky siziň möjekli mesele bar. Adam diýdim, ot diýdim, möjek diýdim, gaýyk diýdim, şol bir-birden geçirmeli diýdim size. Kim oňa näil jogap berdi? Häzir onu bilýänler dogry jogap berer elbetde. Ýöne biziň çagalyk döwrümizde şol nemeler bardy. Şol ýaly çagalaryň oýlanyş, pikirleniş usullaryny barlaýadylar. Ullar çagalaryň biziň pikirleniş usulumuzy barlaýadylar. Ana şolar ýaly diňe biram däl, onuň ýaly nemeler känni. Ýöne meniň pikirimçe siz bilýänsiňiz. Ýaşlar bilýänler belki, o zatlar galandyr. Ýöne biz döwrümizde bir ulakan bir telewizor ýa bir internet wapşe ýokdy. Kompýuter ýa oýnalýan telefon, onuň ýaly bir oýunjaklar hem ýokdy. Ana şoň ýaly ýanky tapmaçalar, oýunlary köp oýnardyk. Ýa-da kükürdüň çöpünden şu bir san, 3 san, 4 san çöpüň beýlek bakyp duranmasa, şonu bir san çöpüni üýtgedip beýle baktyrmaly ýa-da. Ine şolar ýaly bulaňam hemme kritiskiýe myšleniýa girýär. Sen jony uguralyp çykyp bilmeli. Dogry çözgü tapyp bilmeli. Kritiskiýe myšleniýe türkmençe tanqidi pikirlenme diýip aýdy beriň diýär. Geçini geçirip ikinci böjek geçini ýydyna getirip oty äkidip soň geçini täzeden getirmeli. Elki geçini geçirmeli. Ondan böjek oty ýmeýär. Ozal oty geçirmeli. Ozal oty bärde bir aýdypdyr, ozal oty geçirmeli. Ozal oty geçirseň, onda sen ýydyňda möjek bilen geçip alýa. Ol onu yer. Ol bolmaýar. Inni beýik daglaryň eteginde näme üçin ot köp diýip bize de sorag bererdim oğlumuz diye 3. klasda. Beýik daglaryň näme üçin eteginde ot köp diýe. Dogry. Bu näme? Sizden ştaýt watandaş ýazyşyň jogabyny ýazyň. Laýan diýe illeşmedi. Ýazyň şo näme üçin daglaryň etegindäki ýerlerde ot köp bolýar. Sebäbini ýazyň. Sebebi logiçny. Başga ýerlere seredende ot köp bolmaly. Ot bilen möjegi geçirmeli, soňra geçini. Ýok, ikisini bile geçirip bolanok. Bana ne diye illeşmez. İkisini bile geçirip bir-birden geçirmeli. Şo taýda bir etmeli zat ba, ol düzgünma.
bir-birden diňe bir-birden geçirmeli. Ya möjö geçirmeli, ya oty ya geçini geçirmeli. Ikkiden geçirip bolanok. Türkler mantıklı diýerler diýerler geçne diýmege diýe dogrudur. Salamyny näme diýem düşünmedim. Myslitili diýemi? Myslitili diýemi? Tak, indiken. Türkmen telewizionyny indiken görülen oý diýen Murat Razak ileşimi diýär. Schlagbaum. Her eşden adyňy anantaň ýalançy bolarsyň diýipdirler. Anyklamasaň. Dogry. Çağa inanyň içindeki almaly diýär vitaminleriniň kemi bolan vitaminleriniň kim bolan ýagdaýlary çağanyň kritiçiski pikirlenmesine deperdiýany bolup bilermi diýär. Sorag beripsiňiz, gatgo soragam berip duruň. Onuň ziýanlarym bar. Elbetde vitamin ýetmese çağa eýýäm bir kemsiräk dogulýar, kemsiräk diýsem, onu küsüňi el aýagy hemme zat ýerine, ýöne jan saglygy ýerine däl. Ne şoň ýaly bolýar vitamin ýetmese. Eger ýanky kritiçiski myşlenýesini olsoň ulansoň alyp başlaýar. Ýanky enesinden esasanam sen kakasy işte bolsa udokkun gazanýa diýeli işe gitýär, akşam gelýär, ol çağa bilen kän terbiýe berip işleşip bilmeýär. Şoň üçin hem eneler, esasy eneler bilimli bolmaly. Şu çağanyň gejiklikden, ýaşlykdan kritiçiski myşlenýesini ösdürmek üçin ene bilimli bolmaly. Sebäbi sen aýdyp durýaň-da. Ine gidjek çağa, ine çeýnek, ine käse gyzgynyny bilenok baryp elläsi gelýär, oýnasy gelýär. Onuň inni ýanky çeýnek bar. Şuň gyzgynyny öwretmeli çağa. Bişip ýanmady ýaly. Soň şoň daşyndan şeýdip aýlanyp geçer çağa. Ýöne ennamyny ýakmaly älä, ennamyny ýaksaň bolmaz. Şonuň şu zadyň şonuň çağanyň saglygyna apasyndygyny, howplulygyny biler ýaly edip öwretmeli kiçiklikden. Ýanky emedeklap başlanmadyna. Eýýäm emedeklap başlan çağanyň aýdaly 7-8 aýlyk bolýar emedeklap başlany. 8 aýlyk çağaň eýýäm o beýnesi alýa. Nirede howply, nirede howpsuz zat bar. Oýunjak nirede, ýa çeýnek nirede. Ine şo zatlary kiçiklikden öwredi. Ende şo wagtlary eýýäm çağalyk döwründen bularyň beýnesi ösüp başlaýar. Kritiçiski myşlenýe şo taýdan başlanýar. Şo kiçiklikden doglanmadyna. Doglanmadyna däl indi soňra. Indikini men okaýyn. Tanqidi pikir öğretmek. Ýaňa maýtyp geçdik o zatlary hawa. Hawa iki manysy bar diýär. Iki manysam däl oň tanqidi pikirlenme ýanky kritiçiski myşlenýän köp taraplaýyn. Meniň görýän zatlarym köp taraplaýyn manylary bar. Ýaňa aýdyp geçişim ýaly 20 punkt men okap berdim. Esasy tehnologiýa almy ötüşler köp ýazylýan dilleri bilseň gowy diýär. Alalaşýan, dogry. Inni bizde diňe haramdaglar tanqid edip bilýär diýär. Bizde diňe haramdaglar tanqid edip bilýär diýär. Olar tanqidama goranoga bolýardy. Kritika tanqid bolýardy diýär. 3 ýyl öňüm aýdypdy saparaga sözi aýyrsaň şol düşünje ýitýär diýip gaty dogry. Şol söz ýok bolsa şonuň üstüne pikir etme diýen adam bolmaýar. Ine biz samimiýet diýen ady bilemiz oga. Gören ýerde ýalan sözläp berendir türkmenler. Samimiýetsiz şeýdip bolýar, samimiýet diýen zat bolmasa, şol günnelik leksikonyňda ulanyp durmaly şo sözi. Şoňa samimiýetsizlik, bir wyjdansyzlyk ortadan ýitip gider ýaly. Şonu ulanmasaň şo söz ýok, onuň şoň üstüne işleme diýen de adam ýok. Ine bizde kritiçiski myşlenýe ýok ekene, sözümüz ýok. Sözlükde gözläp gördüm, ýok. Diýmek biziň şol edil samimiýetlik ýaly, samimiýetligiň bolmaýyşy ýaly bizde kritiçiski myşlenýe de ýok. Gelen informasiýany ýutup oturýar.
Doğru değil mi? Inni yoksa yaşardı o sözüm diye. Olur da o. Zombi ettiler diye. Kadıysa. Aha, kadıysa. Inni yankı nime hakta atvet cevap oturup duruyor. Yankı geçili meselede hava birleşimiz doğru yazıptır. Bir-birden geçirmeli yönü. Şular birbirini iyidirmen geçirmeli. Inni yine de size bir misal vereyim. Kritiske mıшление vardı. Yine aydalı bir doktor госпиталda işleyen aydalı bir emergency room deyip neme değil ya. In acil hastalar getiriyorlar. Acil hastalar. Yani ağır durumdaki hastalar getiriyorlar. Yine şunlarda 5 tane aydalı balnoy geldi, hasta geldi diyelim. 5 tane yağdayı kritiske ağır. Yine kömek etmesen öyle ya. 5 tane diyelim. Yine sen doktor adam. Sen Hippokrat'a söz verdin. Sen ne adamın olsa şoları sağlığını kaytarıp verecek olmalı, kurtulacak olmalı. Operasyon etmeli olsa operasyon etmeli. Derman vermeli. Ya başka da etmeli olsa başka da etmeli. Şu hersinin özünün yağdayına göre bir geliptir aydalı. Böğrüğün çalışmalı. Birinin bağrının çalışmalı. Birinin yüreğin çalışmalı. Hersi bir organın çalışmalı aydayına. Birininki yine bir çalışmalı. Inni siz inni doktor siz. Ne edip siz ne edip bunları butulup bilecek. Aydalı 6. balnoyam geldi. Yine sağdın ol. Sağdın. Prosta bağırlığa geldi. Davraniyetini bağırlatmana, yüreğini bağırlatmaya geldi. Ne sizin ne il fikriniz iştaydı? 5 tane adamım ölecek olup yatıyor. Beni doktor adam ne oluyor da gelen balnoyun anırsın 5'ini iyi deyip durmuyor. Onun maşgalasına invalidi var mı? Ya bunun izdveniyesine çağası, invalid çağası var mı? Buna bir karışlı yine hatası var mı? Karıya 70-80-90 yaşında. Belli değil senin balnoy gelenine, hasta gelenine. Sen onun anırsın 5'ini iyi demeyen. Dine sen bar etmeli dadın, Hippokrat'ın önünü söz veren dadın var. Yani şol balnoyu kutulduran, sağaldıran, elimden gelen ederniyen. Yani kasamın var. Yine şonu bercay ediyen. Bolonu, sen onun garip mi, ol yatan hasta bay mi, onu işin olmalılar. Renkine ahili, o kara mi, Afrika'dan gelen mi, ya Hindi mi, ya Hıtay mi, onu işin olmalılar. Senin Hippokrat'ın önünü veren kasamın näme beren olsa ona şon bercay etmeli. Inni yankı bir yerde yattırılır. Ağır yağdaydakları seyretmeli diye. Ana sizi şeyle deyip düşünüyorsunuz, Ayşe Nur birleşimiz. Ağır yağdaydakları seyretmeli olsa, ağır yağdaydakları seyrediyen çen, beyleki 400 ölüyor, onu ne edecek? 400 ölüyor. Ne? Yağdaya göre en kritik yağdaydan başlamalı mı ka? Inni en kritik yağdaydan başlasan, ağır hastanı beceriyen çen 5-6 saat alır diyeli. 5-6 saatın içinde belki sen 4 tane adamını halat edip bilirsin. Doğru mu? Ne edeceğine siz? Siz doktor. Size şunyalık soğuruk ne? Ne edecek bolsanız, men cevabını bilyen yönü aytacak değil size. Ne edecek bolsanız, siz şu komentaryan, şu videonun sonunun komentarya hükmünü aşağına yazın. Haytinizinki doğru olsa, meni yürek, kızılca yürek var, şunu koyup çıkarın. Haytinizinki doğru olsa. Haytinizinki yanlış olsa, hiç adam koymarın. Ne size kritiske mıшление ağıdığında, şu an ayıp verdim, çeynep. Sizin neme netice çıkaracak. Yani 20 tane punkt var. Şu 20 tane punkt. Yazan punktlanma.
Ine şolary ulanyň 20-sinem ulanyň danym netije çykaryň. Ine siz şonu dogry netije çykaryp bilseňiz, siziň kritiskiy myşlenýäňiz ýokary derejede ösendiýip bolýar. Şolary ýaly. Näme diýip ýazdyr? O zaman 5-sini ha. O zaman 5-sini 5 tane vrach gerek bolýar diýe. 5 tane vrach näde tapjak? 5 tane vrach ýok, 1 tane vrach bar. 5 tane hassaň bar. Sen näme etjek? Ýani soňky geldi diýenim ma sagdyn adam. Olaň hersine ýa 5 tane hassaň hersine bir zat gerek. Birine ýürek gerek, birine böwrek gerek, birine bagyr gerek, birine aşgadan gerek, birine ýene bir zat gerek. Indi siz ýanky gelen adamyny uklap ýatyrdyňyz, uklap ýatyryny onu barlamaly, izah etmeli, analizini almaly, ele etmeli. O ýöne sagdyn adam. Sizin pikiriňizçe şoň organlaryny alyp beýleki 5 tane adamyny organlaryny goýup bilseň, sen 5 tane adamyň janyny gutarýan, şeýlem. Bir adam ölse ölibersin diýip pikir edip bilersiňiz, şeýlem. Indi siz şu situasiýadan näme çykalga çykarjak? Ýani kritiskiy myşlenie. Men aňryp gidip oturmaýyn, siziň hemmeňiziň kritiskiy pikirlenme usulyňyzy, ukybyňyzy bilesim gelýär. Ine şonu kommentariýlarda ýazarsyňyz belki. Her kim öz pikirini ýazsyn, bu taýda bir atuw jezasy berilip duranok, ýalňyş jogap bereňizde. Ýöne bu siziň ýani pikirlenme, çuňur pikirlenme ukybyňyzy güýçlendirýär. Şoria soralara jogap tapyp bilseňiz. Ine şeýlerak watandaşlar, inni şu ýerde men gysgarak şu hakda gürrüň etmek isledim. Inni bir tamamlasagam bolýar. Tamamlaly, ýöne ýanky siziň berjek ýanky siziň jogaplaryňyz bar. Şolara garaşýan her kim öz pikirini ýazsyn. Okap nämeler ýazdyňyz okaýyn, ondan tamamlaly. Meňem birazjyk işlem bar. Kritik pikirlenmäni bilmedikleri üçin biziň illeşlerimiz küşde oynamany hem bilmeýärler diýe. Elbetde küşde oynamany bilmeýän, sebäbi sen öňündäki göçüm bar. Şu göçümü şeýdip göçsem, şonuň 3 san, 4 san çöpüni alyp bilýän diýip sen öňünden görmeli. Senin şol doska bar, şahmatyň doskany ýam ýatdan bilýän bolmaly. Ine şonu seniň küşde oynap bilseň, seniň kritiki pikir ediş usulyň, ukybyň ösýär. Ine şol näçe çöp alyp bilýän, şuga göçsem beýleden 2 çöp alyp bilýän, bu tarapa göçsem 3 çöpüni alyp bilýän diýen ýanky nemeler, kritik pikirlenmeler emele gelýär, kellenge. Küşde oynap ýörenler bilýändir onu. İlk agyr ýagdaý taklara teretmeli, ona jogap berdim ýagdaýa görä. Kritik ýagdaýdan. Böwrek ýenjille, muňa böwrek gerek sroçny. Indi ýanky gelýär, senin gospitalyň 5-10 myn ýol. Sen gospitalyňa gelýär, sen işleýän ýerine. Ýöne başga gospitale akitjek bolsaň, onu 2 saat ýol ýöremeli. Ol ýolda öljek. Dogry dämi? Ine bu ýagdaý bar. Ine şoň üçin sen ismeriňde 5 tane balnoy geldi şoň ýaly. Sen balnoy gelenden kop bilmeýän, ýygyňa bar beýleki gospitala git diýip bilmeýän. 2 saatlyk ýol. Hasap etmeli diýem. Nädende köp adamy halas edip biler. Dogry pikirlenmeli, onu okudum. Diagnoz etmeli, hemmesini soň hasap etmeli. Önce kişinin operasyon etmeli. Önce ona düşünmedim. Önce kişini operasyon etmeli.
Kime operatsiya etmeli düşünmedim onu. Svetoforda ambulans pazarını yani polis var diyelim. İlki bilen kaysısına yol vermeli. Kritiski pikirlenç diye. O de svetoforda dur ambulans bunun migalkası işlemeli. Hem yerde hem devletlerde şol ambulansa hormat koyulya. Hem yerde şoň içinde hassa agyr hassa bardy. Agyr bolsun, yeňil bolsun, şonuň migalkasy, sirenýasy işleýän bolsa, beýleki maşinlar şey diýip gyra çykyp ýol berýär. Gyzyl ýansyn, ýaşyl ýansyn, gök ýansyn, gara ýansyn, ak ýansyn tapawut ýok. Şoňa ýol beräýmeli. Daýşy men doktor bolmasam da organ alıp beýleke goýmagy teklip etmezdim diýe. Onu ölsün diýäňizde şeýlemi? Murat Razak iyileşmez. Onu siz onun organyny oňa almasa ölsün bolýardy. Ya siz o sagdyn adamyň kyn alman diýdiňizmi? Men doktor bolsam da organ alıp beýleke goýmany teklip etmezdim diýe. Belki sagdyn adam ýanky gelen balnoy we soňky gelen sagdyn adam prosto check-up'a gelýärdi barlygy. Moş şoňa diýänsiňiz. Logiçeski, logiçny. Küşt strategiya oyunu. Doğru. En kişisini operatsiya etmeli. En kişisi kim bolýar o? Vraç buyruk vermeli ya. Düşünürüp kişi doktorlara ödem hareket etmeli. Okay, indi bir sağlam adam olur çydar. Okay, hazır bizde organ bagışı yok. Muňa nägili düşünýäňiz diýe. Da hawa organ bagışı yok. Türkmenistanda organ alıp berilmeli zat yok. Ne meselem daşary ýurtlarda sen gidýän prawa alýan, maşinaňa prawa alanda sana sorag berýärler, egzamin taşyrmaga barýanda. Sorag berýärler. Sen birden awariýa bolup ölen ýagdaýynda organlaryňy berjekmi, razylyk berýänmi şoňa diýip soraýarlar. Dedim, hawa organlamy men ölsem alaýsynlar. Belki 4-5 adamyny halas edip bolar diýen pikir bilen berýän. Sebäbi sen barbyr ýeriň aşagyna çüýräp, sen gurçuk bir gidýärdi. Ondan 5 adam goý ýaşasyn. Dogry, men ölüm soň organlarym alsyn, derimi alsyn, gözüm alsyn oýup o tapawut eden o men üçin şeýle. Ya şoň üçin meniň dememde sürücülük şahadatnamamda gyzyl ýüregiň surety bar, ýürejik. Gyzyl ýürek. Şo znak bar bolsa, sen ölen günüň ýolyda awariýa bolup ölen günüň ýa-da başga keselen ölseňem seniň şo nemeň bar, şahadatnamaňa seredýärler, sürücülük şahadatnamaň bar. Şoňa seredýärler muň organlaryny dobrovolny özü razy bolupdyr, alyp bolýan ekenip eýam ol neme vraçlaň özü çözýär o meseleni. Sen bar morga eltýärler seni. Öldüň sen ýolda awariýa boldun ýa bir zat boldun ýa-da kesellap şu gospitalyň içinde öldüň ýa öljek bolup ýatyrsyň. Şonda senden razylyk soraýarlar. Eger diri bolsaň berjekmi organyny ýene bir sapar soraýarlar. O diýsen gitdi organyň. Seni ýa 5-6 adamyny halas edip bilýän. Mene şolar ýalyk pikirde. Onuň türkmenlerde bolsa bagyş etme zat ýok. Ýok, sebäbi medisina ösmedik. Şol organyň alan soňam ony geçirmek gaty almak aňsat. Ýöne ony başga adama geçirmek kyn. Onam soň alışmaly. Seniň organizm bilen soňky adamyň organizminiň alynan organ ikisi şeý dip alışmaly. Alışmasa infeksiýa döräp bilýär, alışmasa kick out diýär ingilisçe. Ondan ýa organy başga inarodny telo diýip hasap edenok bu organizm tenki. Bu başta daşdan gelen organy kabul edenok. Şol kabul etme nemesem bolmaly. Kyn sebäbi biriniň organy goparyp almak aňsat ony. Soňdan saklamaly ýeremma. Belli bir temperatura, belli bir nemäň içinde öz urlary bar, organy saklanyş. Pasienta geçirýänçä, şu organy çatýançaň, ýerleşdirýänçäň ine şeýler. Inni ýene bir sorag bar edýän şaýda.
Bizler doktorlar däle tapyp bilem dok diye wahy. O doktor bolmasaňam bir başga da diýip gözeňe getirmeli. Bir situasiýadan nime edip çykmaly meselem. Aýdary jaýyň ýanyp dur, paşar bolup dur, ýöne seň jaýyň içinde bir важный bir zadym galy. Aýdaly bir ejemden galan bir ýadygarlyk şuňaly bir zada, aýdaly bir zat galy. Ene sen şo zat galy diýip iziňe ýanyp duran jaýa girip biljekmi? Ene, sizi kritiçiske mıшление şu. Näme etjek? Sen şu ejeň beren zady bilen bile ölüp gitjekmi? Ýa-da owram edip çagalaňy çykaryp gaçjakmy ýanyp duran jaýdan? Näme etjek? Ene size kritiçiske mıшление. Ana planladym galypdyr, ne pasportum galypdyr. Ay bir girip alaýyn ýa bir gyzyl şaý sepim galy, men girip alaýyn diýip tüsseläp duran jaýa girmersiňe. Ýa girermiň? Girýän bar ýöne. Ýöne girýän bar. Hayran galaýmaly. Jany gerek däl ýaly. Ambulans ýol bilmir. Hawa ambulans ýol bilmir. Dogry. Ýüregim edinok diýe. Haýsy ýaş bolsa, ilki şoňa kömek etmeli. Ayşenur. De. Uğrundan barýaňyz Ayşenur. Dogry menem ölsem organlarymy bagyş ederdim diýe. Berekella. Bärde diňe hasap mı kadiýan haýsy çalt öljek, haýsy giç öljek, şoňa göre plan etmeli, emele gelýär diýe. Murat Razak. Aklyňyza bravo. Eger de derde yarasa tabii ki. Okey, mene organ berip bilmezdim diýe. Garnaşlarym razy bolmazdy diýe. Mene janym ýanyna diňe çagalarymyzy düşündim. Zat gözüme görnenok diýe. Hawon watandaşlar ştaýda bolly deliň, ýaýyny ýapaýyn. Tä işlemem, başga işlemem kän, onuň siziňe ne bir gysgaça bir düşünür berip geçeýin idim. Hem käbir mysallar bereýin idim. Kritiki mıшлениýaňyzy siziňe ösürmek üçin şo ýankyýaly mysallar bir berip dursa, ýankyýaly soralar bir berip dursa da onuň şey dip ösüp gidiberýär ýanky mıшлениýaňyz. Ölmese ben bir böwregimi dagy bererdim diýe. Bravo. Cemal iyileşimi yazıptır. Doğru. Demeden sıfırdan başlamalı. Elbette sıfırdan başlamalı. Hiç de ötmenler Türkmenistan gıynanır ya. İň berkisi söz baylygymyz ýok. İň berkisi söz baylygymyz ýok eken. Bah. Onda ozal sagdyn gelene we galene garamally. Sagdyn geleni de garap bilersiň ýa sagdyn geleniň ol dawlanyny ölçemäge geldi. Ol sagdyn ertesi gelse de ol ýa, ol gidibersin ýygyna. Şeýlem. Bu temany niýe barada ýene de gepleşip köpräk edeliň, gaty gyzykly geçdi. Hawa sag bolun Ayşenur, iýleşimiz gaty, menem minnetdar sizden gelip goşulanyňyz üçin. Emmeňize de minnetdar. Ýene bu gepleşikleri köpräk etmeli, dogry bizde sözlügimiz gaty garyp ekeni gynanýar ýa. Sebäbi günnelik sözlüklere girip ýörmäň soň, bu türkmen diline de kän gürlemäň soň, sözlük barmy, ýokmy, bizim sözlügimizde şo sözler ünsem beremiz okne. Köp sözlerimiz bizim saparaga tap berýär. Şu türkmençede ýok ekeni, şu sözem ýok ekeni, bu sözem ýok ekeni ýa onuň bir şey dip guýýar da gulagyňa bolýan. Onuň pikirini başlaýanda. Mıшление diýen zat ondan gelip başlaýar. Ýa-ni kritik mıшление diýen zat. Bolmasa şol sözlük, ine başga da kän sözlükler ýokdur. Ýöne üstünden barmasaň, sen bileňi piňe de geleberýän. Başga dillerde gürläp. Sebäbi kritiçiske mıшление ortalarda bar. Critical thinking inglislerde bar. Beýleki milletlerde de bar. Ýöne türkmençe ýok ene. Näme üçin ýok?
Şu başta 30-40-njy ýyllarda, o bir 20-nji ýyllarda Türkmen sözlügini ösdüripdirler, aşa döwre ösdürip başlapdyrlar, kitaplar çykarypdyrlar, täze sözlükler goşupdyrlar. Türkmen diliniň içine jumhuriýet diýdi, ýene diýdi. Ana şu jumhuriýet sözi men ýygaly. Ýok indi biziň sözlügimizde jumhuriýet däl, biziň Türkmen Respublikasy boldyga. Ol nime 24-nji ýylda. Onuň öňe şu jumhuriýet diýip gidýän eken. Ýöne şu sözlügiň hemmesi galan üçin bizde manysam ýitipdir. Ýamanyň mer bir asy geçdi. Manysam ýitipdir. Düşünjede ýitipdir, adamlaryň pikir alyş ukuyubam ýitipdir, analiz ediş pikirlerem ýitipdir, ukuyuplar ýitipdir. Näme etmeli täden bir nime küllen döremelliýär türkmenler. Saparagym kim diýär şonu? Küllen döremel türkmenler hakyky dogry aýtýar. Şoň ýalrak. Saparaga nomer 1 diýär. Biziň myslyçilimizde diýär. Ha o menem bravo diýän elçerpýän. Ýene şonu garalajak bolýan nime haramzadalar ba. Ene şolaryň çykarýan videosy bolsun, şolaryň çykarýan ýene bolsun, gepleşik bolsun, tanqydy bir ýene bir zat, aňyry bäri atýan şyltaklary şolaryň hemmesini analiz etmeli. Şonu edip bilmeseňiz tappa ananar oturursyňyz. Ha o ana Saparaga 1 milyon uğurlak gaýtdy diýip utanç dämi ol 1 milyon uğurlak gaýtdy diýmek. Şonu aýdýan adamyň özüni ynsak ýok. Özünde näme milyon dollar ýokdur diýýäňizmi? Ya milyon dollar bir neme dämi? Ulla kandatmy ol? Nemedir ýaly? O bir adam üstüne ýükläp ony halkyň öňünde garalajak bolup. Ine kritiçiske mışleny diýip şoňa diýilýär. Özüne näçe pul uğurlapdyr? Onu yntak analiz etmeli. Şolar ýaly adamlar, watandaşlar, şo biriniň üstüne şyltak atylýan bolsa, halka bir ýana görüşip beren bolsa, olam sen görüşýän adam üstüne şyltak atyp seni görüşdirmejek bolýan bolsa, diýmek şonuň aňyrsyna bir zatlar ýatyr. Ine şonu analiz etmeli. Ýa-ni şeýleri ýak watandaşlar. Onu näme ştaýda menden hoşlaşýan siz bilen, hoş sag bolun. Gelip goşulanyňyzy bir 10-15 adamyň goşuldy, oňa da minnetdar. Sebäbi ýygy gün ýaýyn açyp bersem adam köpelmek mümkin, emma aýda ýylda bir sapar açýana onuň şol sebäpli bolup biler. Bolýa onu bu ýaýyny häzir ýaýynlaýyn, men ondan soň siz paýlaşyň, köpräk paýlaşyň, diňlesinler, görsünler. Analiz etme ukuplary güýçlensin halkymyzyň. Bolýa, sag bolun, sagaman oturuň. Onda men muny ýapaýyn. Ýapylýan ýerini tapsam indi ýene-de. Bolýa, sag bolun hemmäňize.